Assalamu alaykum sapra. Wa alaikum Halmurat gowmusyň? Şükür bir tap bar. Özüňden saglyk mı sapra? Allaha şükür, Allaha şükür. Ine şu pullary bilen neme edip ýörse? Awa. Türkmenistanda hiç tat ýok. Bolmalym däl. Türkmenistanyň baýdagy bar, gerbi bar, giyimli bar, graniti bar, başga hiç tat ýok. Onuň bir ýanky çäre gatlap ýören 1 milyon, ýarym milyon halk bar. Awa. Ha, berde hem zat ýok, neçe ýyla bitdi. Awa, halk düşünü bilmedi şonu. Yani halk bu zatlar asla ünsen berene. Halmurat men gaty geň alýan. Bunu Halmurady kimde galan ýalyp bunu demetmek, görmek, düzetmek. Gaty geň. Ya bize galanda şu artyň haman bolsa, harmany bolsa şoň içine näkiler sürseler 5 tane däne galan oğlum ýok oýdy diýen. Men bilemem da para. Ondan bir halkyň keşigini boýnumda alýar bol halkyň düşünmegi gerek. Nägüne düşdük biz, nägüne ýetdik biz. Men hayran Halmurat. Sizin o deme ýanky haýwandan tapawutly ýeriňiz bolmaly bir teheljede bolsa. Üşüp aň ýanky çoponyň bilmeli zatlar burada. Şu zatlarym ýok bolsa Halmurat bunu bizim millet bitmiş. Türkler bitmiş diýer. Halmurat bizim şu adamlara ýanky ýüzüňi açyň, ýeňdeňi açyň diýip dip neme diýip bolun, Awa. ularym bilmedin. Bu topar adamlar işleşip ýör, onuň ýüze ady gerek zat däl. Her kim görkezmeli adam görkezsin. Şeylere sapra. Bolmasa ne bu? Tömede bu sorarım. Şeyler Halmurat. Ben dememe eýleki soralar dememe kelleme de ýeri nokta. Şular ýalak demen görýän bolun ondan ýa bu problemler hiç problemi de däl. Ýok. O düýüne tereden soň goýana Ay näme gayrat eden sapra saglymyzyň ýetdiginden, akylymyzyň çatdygynyň, güýjümizin barlygyny, kuwwatlaryny şu halka başaranmyza eder, galanyň ýaşlar alyp gider de anyklaryny.